Yurdumuzun Ahal, Balkan, Daşoğuz, Lewap, Mar vilayetlerininden illeşlerimiz halk maslahatynyň nowbatdaky mezgitine gatnaşmak üçin yerli howa menzillerinden hemde demir ýol, awtomenzillerinden Aşgabatda ugramak üçin jemleniler. Olaryň ählisi ata watanymyzyň beýik garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk bayramçylygynyň öňü siratynda geçiriljek halk maslahatynyň mezgitine we bayramçylyk münasibetli beýleki möhüm çärelere gatnaşykdyklary üçin kalplary belent buýsonç we owunç duýgulary bilen barýalar. Türkmenistanyň welaýetlerinden umumy milli foruma we beýleki ähmiýetli çärelere gatnaşyk ýerleşlerimiz yerlerden dawaraly ýagdaýda uğradyldy. Bu wakany hormatyna uğurdaş dawaralaryň geçirilýän ýerlerine medeniýet we sunugat ustatlary çykyş edip, aýdym sanlary bilen olaryň ruhlaryny hasam belende göterdiler. Halk maslahatynyň mezgitine gatnaşmak üçin welaýetlerden paýtagtymyza uğran ýerleşlerimiz Aşgabatyň halkara howa menziline, demir ýol menziline we awtolog menziline gelip düşdiler. Paýtagtymyzyň gözelliklerini synlap, halk maslahatynyň wekilleri özleri üçin bellenen mehmanhanalara gelip düşdiler. Olar Aşgabatda bolmagynyň şäherlerine ata watanymyzyň mukaddes garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk bayramçylygy münasibetli dawaraly şäherlere, şol sanly Türkmenistanyň halk maslahatynyň mezgitine gatnaşarlar.